Hadysdan çykan birinji bir peýda, öwrenmeli zadymyz, bilmeli zadymyz musurman doganlar, La ilahe illallahyň kelimeti tewhidiň fazileti we ähmiýeti we bir bendäň boýnuna ilkinji bilen parz bolýan zadyň kelimeti tewhiddigini öwrenýäs şu hadysdan. Bir kişiň boýnuna ilkinji parz bolýan zat näme eken? Kelimetut tewhid. Çünki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Muaza näme diýdi? Ilki bilen olara öwretjek zadyň, ilki bilen olary çagyrjak zadyň näme bolsun diýdi? La ilahe illallah Muhammedur Rasulallah bolsun diýdi. Diýmek näme? Şuny berk bellemeli musulman doganlar. Bir kişiň boýnuna ilki bilen parz bolýan zat näme? Namaz däl, haç däl, oraza däl. Ilki bilen parz bolýan zat Kelimetut tewhid, iki şaýatlyk, La ilahe illallah we Muhammedur Rasulallah. Birinji bilen bir bendäň boýnuna parz bolýan zat näme eken? Kelimetut tewhid eken. Iki şaýatlyk. La ilahe illallah, kelimetut tewhid we Muhammedur Rasulallah. Hawa, bu bir. Ilkinji näme bilmeli? Bu hadysdan öwrenmeli zadymyz. We buňa goşmaça nämäni bilmeli? Eger bize biri sorasa, diniň asly we esasy näme? Kitaplaryň, Allah Tagalaň kitaplaryny indirmekliginiň asyl asly we esasy näme? Sebäbi näme? Bütin pygamberleriň, hemme pygamberleriň ilki bilen ynsanlara çagyran zady, ilki bilen ynsanlary çagyran zady, öwreden zady näme diýip soralsa, şuň jogaby näme musurman doganlar? Şuň jogaby kelimetut tewhid. Şuň jogaby kelimetut tewhid. Ähli pygamberler Ähli pygamberler Muhammet sallallahu aleýhi we selleme çenli pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem iň soňky pygamber. Muhammet sallallahu aleýhi we selleme çenli näçe pygamber gelen bolsa, ilki bilen ynsanlara birinji bilen öwredýän zatlary nämedi? Tewhiddi. La ilahe illallahdy. Ilkinji öwredýän zatlary La ilahe illallahdy. We diniň asly we esasy musurman doganlar tewhid. Ine şuny gowy düşünmeli, gowy aň etmeli şuňa. Köp kişi şu günki günde şundan mahrum bolup gezip bor. Bilmän ýör şuny. Diniň asly we esasy näme? Pygamberleň, ähli pygamberleň ilkinji bilen ynsanlara öwreden zady näme? Tewhid. Ynsanlaryň ýaradylmaklygynyň asyl sebäbi tewhid. Allah Teala Zariýat suresinde näme diýýär? Wa ma halaktul jinne wal insa illa liýabudun. Men jynlary we ynsanlary ýeke-täk maňa ybadat etsinler diýip ýaratdym diýýär. Şuň tefsirinde alymlar diýýär, meni ybadatda birlesinler diýip ýaratdym diýýär. Tewhid Allah Tealany ybadatda birlemek. La ilahe illallahyň manysy hem şu. Bir Allaha sygynmak, bir Allaha ybadat etmek. Ine, ähli pygamberler şu söze çagyrdylar. Eý halkym, bir Allaha ybadat ediň, Allaha şärik goşmaň. Ine şu diniň asly we esasy. Allah Tagalaň bendelerine kitaplar indirmekliginiň, ugratmaklygynyň näme asly we esasy sebäbi ine tewhid bolup dur. Ynsanlara Allaha nädip gulluk etmelidigini, bir Allaha gulluk etmelidigini öwretmek üçin. Ýaradylmaklygymyzyň sebäbi tewhid bolup dur. Ýeke-täk Allaha ybadat etmeklik, şärik goşman, ýeke-täk Allatagalaň özüne sygynmak, bir Allaha ybadat etmek. Ýaradylmaklygymyzyň sebäbi şul bolup dur. Käbäň gurulmaklygynyň we ondan soňra bütin dünýäde mesjitleriň gurulmaklygynyň sebäbi şu bolup dur. Käbe näme üçin guruldy? Tewhidiň merkezi. Tewhidiň merkezi, bir ilähliligiň, ýeke-täk Allaha sygynylmaklygyň merkezi Käbe. Bir Allaha ybadat etmek üçin gurlan ilkinji näme? Öý. Ilkinji näme? Mesjit. Ilkinji bina bir Allaha ybadat etmek üçin guruldy. Käbäň gurulmaklygynyň sebäbem tewhid bolup dur. Mesjitler ondan soňra gurulýar näme üçin? Bir Allaha ybadat etmeklik üçin. Ynsanlar jenneti boldy, jähennemi boldy nämäň üstünde? Tewhidiň üstünde. La ilahe illallah kabul edenler we iman edenler jenneti boldy. Emma la ilahe illallahy kabul etmeýänler, imana gelmeýänler jähennemi boldy. Ine şuňa näme musulman doganlar gowy düşünmeli. Diniň asly we esasy towhid. Bütin pygamberleň ilki bilen ynsanlara, halklara, ymmatlaryna öwreden zatlary towhid. We bütin pygamberler ynsanlary nämä çagyrdylar? Kelimetü't towhide çagyrdylar. We ýaradylyşymyzyň hem sebäbi towhid bolup dur. Bir Allaha gulluk etmek bolup dur. Bu babatyndaky delillere seretsek, Allah Tagala Kurany Kerimde El-A'raf surasynda diýýär, Lekad erselna Nuhan ila kowmihi fekale ýa kowmi i'budullaha ma lekum min ilahin gaýruh. Allah Tagala diýýär, biz Nuhy diýýär, kowmuna ugratdyk diýýär. Biz Nuhy ugratdyk kowmuna. We diýdi diýýär, näme diýdi? Ýa kowmi i'budullaha ma lekum min ilahin gaýruh. Eý kowmum, eý halkym, bir Allaha ybadat ediň. Bir Allaha ybadat ediň, bir Allaha sygynyň, siziň ondan başga ilähiňiz ýok diýýär. Ine şeýdip çagyranyny pygamberiň, Nuh pygamberiň aleýhissalamyň şeý diýendigini Allah Tagala bize Kurany Kerimde habar berýär. Nämä çagyrypdyr? Eý kowmum, bir Allaha ybadat ediň, siziň ondan başga ilähiňiz ýokdur diýýär. We ýene-de Allah Tagala habar berýär, We kala Hudun aleýhissalam li kowmih. Hud aleýhissalam, Hud pygamber öz kowmuna şeýle diýenini Allah subhanahu we taala habar berýär. U'budullaha ma lekum min ilahin gaýruh. Bir Allaha ybadat ediň, siziň ondan başga ilähiňiz ýok diýýär. Ýene Hud pygamberem nämäni diýdi? Nuh pygamberiň diýenini diýdi. Bir Allaha ybadat ediň, bir Allaha sygynyň. Siziň ondan başga Ybadat etjegiňiz ýok, ondan başga siziň ilähiňiz ýok diýdi, ondan başga iläh ýok diýdi. We ýene-de Allah Tagala habar berýär, We kala Salihun aleýhissalam li kowmi, we Salyh pygamber hem näme, öz kowmuna şeýle diýdi, U'budullaha ma lekum min ilahin gaýruh, Bir Allaha ybadat ediň eý kowmum, Siziň Allatagaladan başga ilähiňiz ýok. Allatagaladan başga sygynjagyňyz ýok. Allatagaladan başga ýykyljagyňyz ýok. Bir Allaha ybadat ediň diýdi. Ondan başga iläh ýok diýdi. Kim diýdi? Salyh pygamber. We kale Şuaýbun aleýhissalam li kowmih. We Şuaýb pygamber hem öz kowmuna näme diýdi? U'budullaha ma lekum min ilahin gaýruh. Bir Allaha ybadat ediň. Bir Allaha sygynyň, siziň ondan başga ilähiňiz, Allatagaladan gaýry sygynylýan hiç zat ýok diýdi. Ine şular, şu okan aýatlaryň hemmesi A'raf surasynda geçýär. Kurany Kerim açyp okasak bar. Nuh, Hud, Salyh, Şuaýb we başga-da Isa, hemmesi Allahyň salamy bolsun olara, hemmesi nämä çagyrdylar? Eý kowumym, bir Allaha ybadat ediň, Bir Allaha sygynyň, Alladan gaýry näme, siziň başga ilähiňiz ýokdur diýdi. Alladan gaýry siziň sygynjagyňyz, ybadat etjegiňiz zatlar ýokdur diýdi. Bir Allaha sygynyň, bir Allaha ybadat ediň diýdi. Allah Teala Kurany Kerimde Nahl surasynda diýýär: "Ve lekad ba'asna fi kulli ummatin rasulan en i'budullaha wežtenibut tagut." Her bir ymmata diýýär Allah Teala, her bir ymmata Her bir kowma, her bir halka diýýär, Resul ugratdym diýýär Allah Tagala. Resul ugratdyk. Ilçi ugratdyk. Näme diýip ugratdyk diýýär? En i'budullaha wežtenibut tagut. Bir Allaha ybadat ediň. Bir Allaha sygynyň. Wežtenibut tagut we tagutlardan gaçyň, uzaklaşyň diýdik diýýär. Tagut näme? Ynsanlaryň ilähleşdiren zatlarynyň hemmesi tagut. Daş bolsun, agaç bolsun, haýwan bolsun, ynsan bolsun, pygamber bolsun, öwlüýä bolsun, özlerine şony ilähleşdiren bolsalar, şolaryň hemmesi tagut. Allah Tagala diýýär, "Ve lekad ba'asna fi kulli ummetin rasulan en i'budullaha wežtenibut tagut." Her bir kowma, her bir ymmata rasul, ilçi ugratdyk. Näme üçin? En i'budullaha wežtenibut tagut. Bir Allaha ybadat ediň we tagutlardan, ýasama ilählerden, özleriniň ilähleşdiren zatlaryndan Batyl ilählerden uzaklaşyň diýip diýýär. Şu şu buýruk bilen bütin pygamberleri, rasullary ugratdyk diýip Allah Taala bize Kurany Kerimde habar berýär. Bu ýerde Allah Taala Enbiýa surasynda aýdýar: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ileýhi ennehu la ilaha illa ana fa'budun." Enbiýa surasy. Senden öň hiç bir pygamber ýokdur diýýär Allah Taala. Senden öň hiç bir pygamber ýokdur. Menden başga iläh ýokdur. Bir maňa ybadat ediň diýip diýýär, buýruk bermedigimiz senden öň hiç bir pygamber ýok diýýär Allah Tagala. Ýagny eý Muhammet sallallahu aleýhi we sellem senden öň näçe pygamber gelip geçen bolsa, hemmesine biz şu buýrugy berdik diýýär, menden başga iläh ýokdur, maňa ybadat ediň diýip diýýär, tabşyryk bermedigimiz pygamber, wahyý etmedigimiz pygamber ýokdur senden öň diýýär. Ýani Allah Taala nämäni habar berýär? We pygamberimiz we pygamberimizden öň näçe pygamberler gelip geçen bolsa, hemmesi nämä çagyrypdyrlar kowumlaryny, halklaryny, ynsanlary? Bir Allaha ybadat etmeklige, tawhide, La ilahe illallaha çagyrypdyrlar. Bir Allaha sygynmaklyga we tawhidiň tersi bolan şirkden hem ägä edipdirler. Ýasama ilahlerden, tagutlardan ynsanlar näme, musulman doganlar? Ägä edipdirler. Şu taýdanam nämäni gördük musulman doganlar? Diýmek, kişiniň boýnuna, bir kişiniň boýnuna ilkinji parz bolýan zat tewhid. La ilahe illallah. Muhammedur Rasulallah. Diniň asly we esasy şu söz. Musulman hökman şuny öwrenmeli, şuňa bar güýji bilen ähmiýet bermeli, şuňa düşünjek bolmaly, şerti näme şuň, manysy näme şuň, fazileti näme, dindäki orny näme, näme şuny näme hökman musulman doganlar şuny berk bellemeli, şu görnüşde öwrenmeli we näme şu görnüşde ynsanlara ýetirmäge gaýrat etmeli. Bul näme hadysdan çykan birinji peýda.